Ýurdumyň ykdysady ulgamyny ösdürmekde döredilýän giň şertler işe örtelekeçilere netijeli işlemäge, ýokary hili önümleri öndürmäge giň mümkinçilikler döredýär. Bazı ykdysady şertlerini öz işlerini döwrün talaplarına laýyk ýolugyan hemde Türkmenistanyň synagçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Marşegernäki gerçek harit nyşany aýakap önümlerini öndürýän önümçilik kärhanasynyň önümleri hil taýdan öz boşlugy bilen tapatlanýar. Bu husus kärhananyň agdy bir işçileri kämil tehnologiýaly enjamlar arkaly durly ölçegde önürýän aýakap önümlerini halkymyza ýygydaly ködürlýärler. Hususy kärhanada önümçilik bölümleriniň sekisi bolup, olarda ýaş günärmenleriň bir näçesi zähmet çekýär. Bu bölümler tutuşlugyna daşary ýurtlaryň aýakap önürýän kämil tehnologiýaly enjamlary bilen üpjün edilip, olaryň kömegi arkaly ýokary hili aýakaplaryň ýüzlerçe görnüşi öndürilýär. Hususiýetçilerin tagalasy bilen kärhanada aýakaplaryň üstki bölegini dokamak, aýakaplaryň peteklerini taýinlamak hemde boýamak, nagşylamak, gaş bezegleri bilen timarlamak, aýakaplaryň aşaky böleklerini guýmak ýaly işler utgoşly anyp barlýar. Kärhanada lazer enjamyň kömegi bilen aýakap önümlerini bezemek hemde nagşylamak işleri hem sazyşly ýola goýulýar. Hormatly prezidentimiň döredip berýän giň mümkinçiliklerine münasip işler bilen jogap berýän bu husus kärhananyň işleri halkyň arkadagy zamanaty ýylynyň her bir iş günni zähmet üstünliklerine wesiýärler. Adekuata kärhananyň tikinçilik bölüminde ilçeper gelin gyýlaryň ençemesiniň zähmeti netijesinde her pasyň özüne mahsus aýakaplary tikmek hemde olaryň üstüni bezemek işleri ýerine ýetirilýär. Mektebe çende çağılar, mektep okuwçylar hemde yetkinjekler, gelin gyýlar, erkek adamlar üçin niýetlenen bu aýakaplar ölboşy aýratyny bilen tapatlanýar. Öz işlerini berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň talaplaryna laýyk ýola goýan bu kärhananyň işleri täzelikde kiçi ýaşly mektep okuwçylarynyň okuw esbaplary üçin niýetlenen ýan tor bolarym köpçülikden önürip başladylar. Milli bedegler hemde nagşylar bilen bedelen bu ýan torbalaryň daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutup bilýändiginem aýratyn bellemek gerek. Mektep okuwçylarynyň galamdyr beýleki okuw esbaplaryny ýerleşdirer ýaly gutujuklaryň hem öňürilip başlanmagy kärhananyň önümçilikde gazanýan uly üstünlikleriniň biridir. Ýokary hili haritlara diňe bir içerki bazarlarymyzda däl, eýsem daşary ýurt bazarlaryna da uly segildirler. Halkymyň ösen isleglerini nazarlanmak bilen bu kärhananyň işçileriniň önürýän bäsleşige ukyply haritlary ýurdumyza geçirilýän önümçilik sergilerine de uly meşgullyga eýe bolýar. Kärhananyň işçileri hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak barada döredýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar.